Birinjilik bilen 1914-nji ýylyň 28-nji iýulyna Serbiýa nesilli Gavrilo Princip adynak bu adam Awstro-Wengriýanyň tagtynyň miras düşer şahzadasy Frans Ferdinandy öldürdi. Muny eşitip gahar gelen Awstro-Wengriýa imperiýasy Serbiýanyň öldürenligini pikir edip söwgeşe gılan etdi. Ondan soň dogan hökümine gören Germaniýa hat uradyp Serbiýa söwgeşe gılan etdim. Ýanymda bolarsyňmy diýen hat uratdy. Nemisler bolsa her wagt goldawlarynyň boljakdygyny aýdyp hat uratdy. Şeýlelik bilen Germaniýanyň arkasyny alan Awstro-Wengriýanyň hökümeti kabul edip bolmajak NATO'ny Serbiýa ýollady we pikirlenmegine 48 saat wagt berdi. Emma muňa Serbiýa ýok diýen soň garşylyk bir-birine söwgeşe gılan etdiler. Serbler Russiýa ynanýardy we olary goraýan bir galkan hökümine görýärdi. Aýratyn hem Fransiýada Russiýanyň ýanyna bolan üçin taraplar belli boldy we ählisi bir-birine söwgeşe gılan etdi. Bu aralykda Çernogoriýa serbleriň ýanyna donaýdyp söwgeşe goşulanyny ulan etdi. Angliýa her näçe Fransiýa tarapdary bolsa da bu uly uruşdan uzak durmakçy bolýardy. Germaniýa bolsa birinji söwgeş planyny pikir etmäge başlady we aklyna Russiýanyň erwe sowuk ýurt bolanyny üçin araçaklary eskerleriň hayal geljekdigini pikir etdi. Aýratyn hem Germaniýanyň başga pikiri harby ýolbaşçysy Von Moltke liderliginde ähli eskerlerini ulanyp çalçak Fransiýany ele geçirmek we Ruslar gelýänçe goşuny günne ora alyp gidip ähli Russiýany ele geçirmekdi. Fransiýa terasap bolmak üçin Germaniýa araçaklaryny güýçli goranyş liniýasyny döretdi. Emma bu Germaniýa üçin mesele däldi. Nemisler Fransiýa bilen wagt ýitirmek islemeýärdi we daş töwereginden aýlanmaga karar berip, henüz tarapsyz bolan ýurdu Belgiýa hüjüm etmäge başladylar. Araçaň bir bölegi gatçalt ele geçirilen soň, Belgiýalılar ýurtlaryny goramak üçin Germaniýanyň garşysyna güýçli bir şekilde çykdylar. Niýetleri nemisleri haýallatmakdy we muny başaryp nemisleriň garşysyna gowy görüşdiler. Bu aralykda Angliýa tarapsyz ýurdu basyp alan we wagşylar hökümine görenler Germaniýa gaty gahar geldi we şeýlelik bilen Angliýada olary söwgeşe gılan etdi. Emma bu aralykda nemisler Belgiýany ýeňip öňe gitmäge başlady we ýurduň ählisini diýen ýaly ele geçirmäge başardy. Ähli bu zatlar bolup Durka, Mau tarap, ýagny şertnamaly döwletler Germaniýanyň erwede adam bolanyny görkezen gazet we jurnallar çap etdiler we bulary ähli dünýä dagatdylar. Amerikanyň Birleşen Ştatlary bolsa taraplaryň ýaraşmagyny isleýärdi. Aýratyn hem Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ýaşaýan uly bir nemis ilaty bardy. Hereket edip ýaşasyn Germaniýa diýip gezýärler we ýurtlaryny gollaýardylar. Täzeden söwgeşlere gelsek, orslar bu araçaga garşylanyna has çalt geldiler. Germaniýa Awstro-Wengriýa imperiýasyna bir hat uradyp Russiýa bilen söwgeşmeklerini hüküm etdi. Olar muny kabul edip Russiýanyň gaty az bir topraklaryny basyp almagy barlady. Emma Russiýa gaty güýçlüdi we Awstro-Wengriýany derbidagan edip şol ýerdäki topraklaryny almagy başardy. Germaniýa muny görüp aladylanyp başlady we günnowur goramak üçin Fransiýa tarapyndaky bir bölek eskerlerini Russiýa araçagyny uratmak mejburda galdy. Serbiýa bolsa Awstro-Wengriýanyň çözüşleýnişiklarynyň hemmesini aňsatdyp bilen oýda süýşürmegi başarýardy. Bu aralykda Germaniýa gowy bir habar bar. Demirgazykdaky uruşda nemisler Rus goşunlaryny ýok etmegi başardylar. Bunu watarda bolsa ähli zat Germaniýanyň isleýişi ýaly gitýärdi. Paýtagt Paryja araçaklaryny çenne bardylar. Emma bu ýerde uly uruşlar bardy. Fransiýa Angliýadan kömek aldy we şeýlelik bilen Germaniýa täzeden oýda süýşürmäge başlady. İki tarap hem demirgazyga tarap süýşdiler we soňra bu uzun boljak garym söwgeş başlady. İki tarap hem köp adam etkiler berenlerinden soň her kim bu uruşun toprağı üçin däl bir-birlerine urzayan berip geçsekdigini düşündi. İnglisler nemislerin demirgazyk tarapdan imit getirilmesinin öňüne geçmek üçin bir päsgelçilik töretdiler. İki tarap hem garym bölgesinde dowam etýän köp sanly eskeri etkileriniň öňüne geçmek üçin ýol gözleýärdiler. Bu aralykda Awstraliýadaky Germaniýa niýetiniň arasyna krizis başlady. O ýerden bu bir uruşa öwürli we Awstraliýa çalçak düşman topraklaryny ele geçirmäge başardy. Germaniýanyň Afrikadaky talagçylyk etýän ýerleri bolsa şertnamaly döwletler tarapyndan basylyp alındy. Bu aralykda uruşa täze döwletler goşuldy. Italiýa Belçik döwletleriň tarapyna geçdi. Yaponiýa bolsa şertnamaly döwletleriň ýanyna boldy. Aýratynam Yaponiýa özüni uly imperiýa gurmak arzuwyndady. We muny başarmak üçin birinjilik bilen okeanyň aňyrtyndaky Germaniýa adalaryny esker uradyp ol ýerleri eýelidi.
Avrupa'da bolsa İtalya dürli sebeplerden tarapyny ütködüp şertnamaly döwletler tarapyna boldy. Şeýlelik bilen Awstria-Wengriýa imperiýasy bilen İtalya şalygy arasynda söwüş başlady. Germaniýa tarapyna Birleşik Döwletleriň täze tarapdary Osmanlı imperiýasy. Gara deňizde gezen Osmanlı gemler Russiýa portlaryny bombaladıkdan soňra Osmanlılar awtomatik birleşikleriň ýanyna söwüşe goşuldy. Emma bu ýagdaý ingilisleri şüphelendirdi. Sebäbi orta günnäwr neft gaz bilen doldy we Angliýa bu neft gazlaryň ählisini özüne silýärdi. Oruslar Osmanlığa çözdüp başladylar. Munun üstüne garşylyk bermek üçin gelen türk eskerleri howanyň gaty sowuklugyna çydamagan soňra doňup ölüler. Bu aralykda Osmanlı ingilisler kontrolüne Süveyş kanalyny ele geçirmek üçin bu ýere esker uğratdylar. Emma başaryp bilmediler we ondan soňra şertnamaly döwletler Çanakkale'ni ele geçirmege synaşdylar we Osmanlylaryň gaýtargysyny aldylar. Russiýa gündäwrden gelip köp şäheri ele geçirmegi başardy. Emma Enver Paşa serkerdesinde täze Osmanlı halky we eskerleri Russiýanyň gaty goýçalyş bilen üstünlikle düşürdiler. Emma ingilislerin gözüne evitde bolan üçün Pesira kofesindeki araçağını çoluş ettiler ve bir bölüğünü boyun evdirdi. O yüzden Doğrant'ın liderliğine çoluş edip Bagdad'a çenli geldiler. Germaniya olsa bu vaatlar täze planlar bilen Angliýa şehirlerine zeplinler bilen bile hova söwüşini kurnadylar. Beýska wagt soňra şertnamaly döwletler Germaniýadan ýeňilmezlik üçin garym söwüşleriniň bolan ýerine himik ýaraglar ulanyp başladylar. Bu aralykda Awstria-Wengriýa imperiýasy Sibiriýany ýeki özüniň basyp almagy güýje ýetenokdy we zerur kömek gerekdi we Bolgariýa özüniň araçaklaryny hasam ulartmak isleýärdi we muny hem pursat bilip Germaniýanyň tarapy bolan Birleşikleriň ýanyna uruşa goşuldy we şeýlelik bilen iki ýurt bir bolup ansatlyk bilen Sibiriýany ýok etdiler. 1916-njy ýylda bolsa Portugaliýa şertnamaly döwletleriň ýanyna söwüşe goşuldy. Soňra Demirgazykdaky deňizde Angliýa bilen Germaniýa arasynda gäm uruş başlady. Emma iki tarap hem köp bitkiler çeken soň ýa çekildiler. Angliýa halkyndan köp esker üýşürip nemisleriň günwataryny uğratdylar. Bu ýerde Fransiýa gaty güýçlüdigi aldy we basylyp alynmaka beýleki tarapa ingilisler gelip söwüş etdiler we uly uruşlar ýygyny özmen dowam etdi. Günnäwrde bolsa Germaniýa orduslary gow ýa süýşürmäge başardy we olary öz ýerlerine çekdi. Emma ordular çaltyrak özüne geldi we Gürçlew Trazu adyndaky hüjumy başladyp topraklaryny ýygyny aldy. Ruminiýa bolsa orduslaryň bu üstünligine boýsandy we olaryň ýanyna söwüşe girmene karar berdi. Emma girip girmän kabilelikler onu darmadağan etdi. Gresiýa hem şertnamaly döwletleriň ýanyna söwüşe goşulmaga karar berdi we hüjüm etmäge başlady. 1917-nji ýylda bolsa ählis hem ýadapdy we halis bolupdylar. Fransiýanyň içinde gozagolançylyk bardy. Nemisler bolsa açlyk çekýärdi we ordular hem ähli zadyny gutarpdy. Kimin ýeňenligi entegem belli däldi we ortada uly bir sessizlik bardy. Bolýa bular ýaly wagtda birinji kim ýykylardy? Russiýa. Sankt Peterburgda öňüne alyp bolmayan gozagolançylyk başlady we döwlete gozagolan edip başladylar. 1-2 ay geçenden soň Bolşewik inkilaby adyndaky kommunistler Russiýa paçasyny agdardy. Dolandyrşy el alan kommunist tertibi ýurdu gaty çalt uruşdan aýyrdy. Bu Germaniýa üçin ajaýyp habardy we mundan soňra gündäwr uruşy bilen gyzyklanman diňe günwatar bilen gyzyklanyp başlajakdy. Emma nemisleriň bu habara begenmegi köp sürmedi. Köp wagt geçmänki Amerikanyň Birleşen Ştatlary sözleşmeli döwletleriň ýanyna söwüşe goşulmaga karar berdi. Amerika söwüşiň başyndan bäri Birleşik Döwletlerine gerekli bolan ähli önümlerini pul garşylygyna satýardy we bu pursatda dünýäniň iň uly ykdysadyna eýe bolupdy. Inni iň güýçli ýurtdy we bulam nemisleri gorkudýardy. Bu sebäpden Germaniýa Meksika Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna hüjüm ediň diýen haýyşgatyny gän bilen uğratmak istedi. Emma Angliýa muny saklady we hatta Amerika uğratdy. Şeýlelik bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlary gaharlanyp hüjüm gemlerini Germaniýa uğratmaga başlady. Ýagdaý bular ýaly bolan soň Germaniýa aladan gorkup başlady. Inni nemisleriň ýeketek ýol Amerikalılar gelmänkä Angliýany we Fransiýany boyun egdirmekden pikir etdi we şeýlelik bilen iň soňky fursatyny barlap görmek istedi. Ýurtdaky ähli eskerlerini araçaga uradyp uly hüjümler gurup başladylar. Şertnamaly ýurtlar bu uly güýjüň garşysynda goransalarym ýa süýşdiler. Bu aralykda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna degişli 10 miňlerçe esker bu ýere gelmegi bilen şertnamaly ýurtlar hüjüm edip Germaniýany topraklardan çykardy. Birleşikler ýeri ýitirip başlady we ilki Osmanlı imperiýasy öwüşden çykdy. Soňra ýygynyň Bolgariýa, Awstria-Wengriýa we iň soňunda da 1918-nji ýylyň 11-nji noýabryna Germaniýa öwüşden ýa çekildi.
Parakatçılık şartnamasına Germaniya esker güýçlerini azaltmagy, bagşladymegi we Sowuşyň ähli çykdaýjylaryny tölemegi ýaly sanksiýalary giridildi. Germaniya bu şartnama sebäpli dünýä ýigrençdirip başlady we 2-nji jahan uruşynyň hasabyny edip başlady. Uruşyň soňunda da 21 milyon adam öldü ve 18 milyondan köp adam mitkisi bardy.